Eý jemaatlar! Hazreti Hatip bolan Hazreti Seýiduna Aliýunil Murtaza razyýallahu anh bir derman goşgy aýdypdyr. Muny ulamalar Hazreti Aliýe nisbet berýärler, şol aýdypdyr diýip. Aý bir mana bar şu goşgusynda. Ýöne goşgyny okap mana edip boljak bi gije, ýo bi gije däl, bi aý, bi ýyla boljak diýýärmi Alla wada. Iza aşal fata sittina aman fenisful umri temhakuhul leýali. Bir adam 60 ýaşasa, 60 ýaşasa ömrüniň deň ýarsyna ýatyp geçirýär diýipdir. 30 ýyla beýlek gitdi diýipdir. Adamyň ömrüni taksimbendi edipdir. Tikiläp adamyň gözegine goýupdyr. Ynsanyň hemme ýaşyny gözüňe kökürýär. 60 ýaşasaň, 30 ýyla gije bilen geçýär, ona ýatdy diýipdir. Indi 30 ýyl galdy. We nisfun nisfi ýamdi leýse ýedri li gafletihi ýeminen an şimali. On bäş ýaşa barýança-da oglanlyk bilen geçirýär diýipdir. Ýarsynyň ýarsy, altmyşyň ýarsynyň ýarsy. On bäş ýaşa barýança özi oglanlyk bilen geçirýär. Sag-sol tanaýança on bäşe barýar diýipdir. 45 ýyl gitdi altmyşdan. We sülsün nisfi amalun we hirsun we şuglun bil mekasib wal aýal. Ýarsynyň-da üçden biri. Ýarsynyň-da üçden biri, on ýyl bolýar-da. Altmyşyň ýarsynyň üçden biri. On ýylda, aý oglum, aý gyzym, aý toý etjek, aý näme etjek, şeýdip geçirýär diýipdir. 55 ýyl boldy. We baqil umri asqamun we şeybun we hemmun bi irtihalin we intiqal. 55-den aňyrsynda aý kelläm, aý aýagym, aý howam ýok, aý ukym tutanak, aý bir ýerim agyrýa, aý agtygym näme boldy, munda şeýtdirip, aý ýene öldi, aý ýene öljek, aý ýene gitdi, galan ömründe şeýtip geçirýär. 60 ýylyň netijesi şeýdip. Deň ýarsyna ýatyp geçirdi. On bäş ýaşaça oglanlyk boldy. On ýylda zindigiň gaýgysydy. Birje bäş ýyl galdy, onda-da ölüm gaýgysynda diýipdir. Fehubbul mer'i tulal umri jehlun we kysmetuhu ala hadal misal. Hamany bir adam 90 ýaşasa, munda şeýtdi mysal urad diýipdir. 45 ýylyna ýatyp geçirýärdi, muna beýlek geçir diýipdir. Galanyny ýaňky ýanak böl aga diýipdir. Fehubbul mer'i tulal umri jehlun we kysmetuhu ala hadal misal. We adam 60 ýaşandan 90 ýaşasa gowy boljakmyşdyk diýseň diýipdir, galanyny ýaňky mysal bilen gör aga diýipdir. Onuň netijesi näme şuň? Netijesi Meselem, altmyşyň 30 ýylyň ýatýar diýdik-de adam, näme ýatmaly dälmi? Ýat, Allaň zikri bilen uka git. Uka git, haýyr niýet bilen uka git. Ertir tursaň gowy işler niýetiň al-da ýat. Näme oglan uşak gaýgy etmeli dälmi? Gaýgy et, Allaň zikri bilen gaýgy et, halal ýerden gaýgy et. Näme adam merizlär-da, dogrudyr. Merizliginde-de Allaň zikri bilen ýatar. Musafiratda-da Allaň zikri bilen gezer. Hudaýyň razyçylygy bilen ýaşar. Iman baýlygyndan çykmajak bolmaly. Iman nurundan özüni kenara çykarmajak bolmaly. Belagat wagty ýetip bardy dämi? Zindigisine ýortsun. Halal çöregine ýortsun. Bismillah tewekkeltu alallah Allaň zikri bilen gitsin. Dili ýüregi Allahda bolsun. Tä ukusy-da ybadat bolup düşsün. Tä iýip-içýänligi ybadat bolup düşsün. Eý musulmanlar! Eý meň sözümi eşidýänler! Eý jowan oglanlar! Şul aýdýan gürrüňim öwlüýä adamlar, Hudaýyň dostlarynyň etýän işi. Siz-de ediň şu işi. Zähmeti az, sogaby kän zatdyr-ha. Bu zamanda biliň guşap, gije-gündiz ybadat-a etip bolanak. Ynsanyň tebigaty agyr bolupdyr. Agallam uka gideňde Allahny zikr et-de ýat, ybadat bolsun. Turduň ertir bilen sag-aman ördüň dämi? Ak niýet bilen tur. Bir adama zererim ýetirmerin, başarsam haýrym ýetirerin. Bismillah, jan Hudaý halal yrsgal diýdi ogra. Şo durşuň ybadat bolsun. Hazreti Zeýnul Abidin Ertir bilen jemaaty bilen duranmyş, Ymam Huseýin janyň ogly bi. Pygambarymyzyň içerisiniň gürrüňi, hojalaň gürrüňi. Türkmen hoja diýýär, seýit diýýär, hoja diýýär. Hezreti Alyň neslinden gaýtsa aýdylýar. Hazreti Zeýnul Abidin hojalaň o aňyrdäkilerden Hezreti Alyň agtygy. Ertir namazdan öňçäk ýa soňra jemaat bilen duranmyş, serçeler ses edip duranmyş, guşla serçeler. Oham, Eý jemaat bilýäňizmi şu serçeler näme diýýär diýipdir. Jemaat ýok bilemizak diýipdir. Onda aýdypdyr, men öz gulagym bilen dädemden eşitdim diýipdir Imam Huseýin jandan da. Bize aýdardy diýipdir, dädemizden eşitdik diýip, Hezreti Alydan. Hezreti Aly-da aýdarmyş, men Resulullahdan eşitdim diýip. Nämäni? Iza asbahat sabbahat rabbaha we sa'alathu azza we jel kuta ýawmiha. Şu daň atanda serçe we guşla çykýar. Subhanallah, Hudaýa men garnym doýsun, şuwluk yrsgalym ber diýip, şony diläp çykýar. Şulaň sesleri şo diýip aýdypdyr. Men imanym maşkada. Resulullahyň aýdan sözi. Ertir bilen jäkilläp çykanda Allaha tesbih aýdýar, Hudaýa men şu gün garnym doýsun, men şuwluk yrsgalym ber diýip diläp çykýar diýipdir. Musulman şu ýagdaýda bolmaly dälmi hom? Heýwana hakyly ýok. Heýwana ady üstünde heýwan. Insan musulman ertir turup Meselen, bagyşlaň, ini haram näjere çykyp gitmeli bazara garşy? Musulmanyň iman tebigaty näjere kabul etmeli? Bolabilse başarsa dähretilje gezmeli. O-da bolmasa bedeni päk gezmeli bolar ahy. Allaň nurunyň eteginde ýaşar ýaly. Hudaýyň rahmatynyň eteginde ýaşar ýaly. Iman baýlygyn täzeläp durar ýaly. Istka taksilarda, salon intizarlarda muşteri gelýänçä, işi bar adamly gelip gitýänçä oturan ýerinde Allaha tesbih aýdar ýaly. Ýüregi bilen, dili bilen Kuran okysa gözleri bilen, barmaklary, elleri bilen, ozal-da bir aýdandyrys, bir gowy adam barmyş, Kurany Kerim okýanda şeýle gujaklap, barmaklary bilen gözläp, ýeke-ýeke geçirýärmiş. Goý, elim-de keýp etsin, goý, gözüm-de keýp etsin, goý, gujagym-da keýp etsin diýip gözleýärmiş-de. Nädire musulman adam oňam bedeni napak bolup öýünden çykyp gitmäni, ýa gelin zenana ýa erk adam. Bir toýa gaşyn gitjek, ýa ýasa gaşyn gitjek, ýa märekä gitjek, üýşmeleklere gitjek. Egin başyna utugy urjak, atyr urjak, owadanlap gitjek, emme öz wüjudy napak, bedeni napak, ini haram bolup gitjek. Näjire agzynyň süýjüligini aýyryp gitmeli şol. Musulman adam gowy bilýär-de bedeni napak bolup gitse agzynyň süýjüligi ýokdur. Agzy bilen Allahny tesbih aýdyp bilenakda. Aýdyp başarýar ki, beden napak adamda bismillah diýeni bilen günäkär bolmaýar. Emma ol adam bilýär-de garaňkylykda barýar-da. Öz-özi Allahdan haýa edýär-de musulman. Beden näpäk beýtdirip çykyp gitse.